Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde Maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri gepleşýüniň bugünkü sanynda türkmen aýdymsaz sunugaty we plagiat barada gurrun edilýär. Gepleşýümizde Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy we feýinçi Hudaýberdi Harly gatnaşdy. Hudaýberdi bugünkü gepleşýümizde plagiat barada hususan Türkmenistanyň aýdymsaz sunugaty bilen meşgullanýan çeper höwesçileriň arasynda hatda Türkmenistanyň at gazanan aýdymçylarynyň arasynda plagiaty bolan çemeleşmeler barada gurrun edýär. Ýaşlaryň arasynda türkmen aýdymsaz sunugatyny daşary ýurt aýdymlarynyň ogurlanmagy bilen meşgullanýanlygy aýdýanlar köpelýän ýaly. Siz uzak ýyllaryň dowamyny türkmen sunugatyny synladyňyz. Häzirki wagtda döredilýän aýdymsazlaryň döredijligine eser ogurlugyna ýol berilýärmi? Siziň pikiриňizçe munyň sebäpleri näme? Olulene bu uğra yol berliye muhatalı hükmünü plagiat diýerler ýa-da plagiatlar diýerler. Şunun peýdalanýanlara şeýle mail bar. Ýöne gynansaňam şu mail öňden bäri dowam edip gelýän zat. Sunutda, edebiýatda, sunutda ilki döwürlerde de bolup durup plagiatlar soňky döwürlerde de bar. Häzirki döwürde ýöne olar has güýçlenli hemen bir hili nähilidir bir utançsyz ýagdaýa eýe boldular. Ýagny öz ogurlugyny edýän galyplygyny ýaşyrjagam bolanoklar. Ine şol tarapy erbet. Sosial media maglumatlaryny ýaş artistleriň arasyna haýsydyr bir daşary ýurt aýdymynyň bir notasyny üýtgedip onu türkmen dilinde aýtsaň ýa-da onuň ogurluk bolmaýanlygyny aýdýanlar bar. Siz munyň bilen laşýanmy Hudaýberdi? Yok, sebebi egerde onu düýpli özgörtseň, onu ol öz adyna geçirip bolar, ýöne kimden alanlygyny aýtmaly, şol şert bilen. Meselem Shakespeare'nin eserleri var. Şonuň drama eserlerinden, tragediýalaryndan başga janrly bir eser döredýärler, balet ýasaýarlar, opera döredýärler. Ýöne şol Shakespeare'den aldyny diýilip görkezilýär. Egerde biziň plagiatlarymyzam men Çilentanyň aýdymyny türkmen ähengine aýdýan diýip onu boyun alsa, kimden alýanlygyny, näçe mukdarda alýanlygyny boyun alsa, onu bolýar. Egerde onu aýtmasa, ol eýem ogurluk bolýar. Yine bir söz var. Hudaýberdi şu ýaş artistleriň, ýaş aýdymçylaryň arasynda olaryň käbirlerini Türkmenistanyň at gazanan artisti, at gazanan aýdymçysy diýip atlar, lakamlar berilen şolaryň arasynda meselem ogurdan ogurlamak halal diýilýär. Ýa-da şol ýanky aýdyşmaz ýaly daşary ýurt aýdymynyň bir notasyny üýtgedip onu türkmen dilinde aýtsaň, ol ýa ogurluk bolanok diýýärler. Diňe munyň bilen çäklenmän eýsem şu edýän işini dogry zat hökmüne wagyz etmek, beýlekilere täsir etmek, ösüp gelýän ýaşlaryň döredijiligi aýdymsaza bolan garaýyşyna nähili täsir edýär, onuň motivasiýasyna, aňsadyna garamak bolýar dämi Hudaýberdi? Daşardan alyp gön aýtsaň, ondan soň şu edýän işini dogry zat diýip wagyz etseň, beýlekilere täsir etseň, näile bolsa, ýaşam bolsa, ýaşulan bolsa, halkyň öňüne çykandan soň belli bir jogapkärçiligi bardyr öýdýän Hudaýberdi. Siz näile pikir edýäňiz şu barada? Ol elbetde ol hakykatdan hem şeýle bolmaly, ol bilen ogurdan ogurlamak halal diýilen söz bar ýöne şeýle bir kanun mene duşmadym hiç bir ýerde. Umuman ogurlugyň özü ogurluk. Ol ogurluk haram. Ol haramy ogurlasaň o nähili halal bolup bilýär. Bu taýda hiç hili logika ýok ilki bilen. Onsoňam egerde şol adam, döredişi adam aýdymçy bolsun ýa-da kompozitor tapawdy ýok. Eger özü döredip bilýän bolsa, onu ol ýylyň wadyny ogurlamaz. Ol öz isleýän wadyny döreder. Her bir döredişi adamda olu bilen öz ýüregindäki höwesi aýan etmek, öz ýüregindäki höwesi başyna çykarmak meýli bolmaly. Diýmek bu ýüreginde höwesi ýok. Şoň üçin ol alýada taýýar aýdymy taýýar sady, taýýar äheni öz lafzyna aýdyp goýýar. Ol günden güne ol ogurluk bolýar. Başlaňda Hudaýberdi Türkmenistanyň şu kontrol mehanizmi, şunu gödegçilik mehanizmi ýokmy? Meselem awtorçylyk hakyna kanuny hereket edýär, intellektual eýetçilik hakyna kanuny bar. Ýöne şu wagt içenli şol ogurluk sebäpli jogapkärçilige çekilen sunugat ýeşgäri aýdymçy ýa-da sazanlar ýa-da beýleki döredijlik işgäri barada eşitdiňizmi? Ýok, men o barada eşitmedim. Ýöne onuň soruga çekilmeginiň bir şerti bar. Egerde bir aýdymçy Çilentanyň italyan aýdymçysy Çilentanyň aýdymyny ogurlap aýdýan bolsa, onu Çilentana şol adamy suda bermeli. Ýagny öz emlägi ogurlanan adam
beýlekini suda bermeli. Onu sud çözmeli. Ýöne bizde awtorlyk hukugy bolaýda kabul edildi. Öň Sowetler döwrüne bady awtorlyk hukugy onu gysgaldyp Rusça wap diýdiler. Wap. Soň Türkmenistan garaşdyrlygyny alandan soň ol gurama dargady, ýatdy, ýok boldy, ol unudylyp gitdi. Bu daýerde indi hakyky aýdymsada dolansak, geçmişe dolansak, Türkmen aýdymsada dörejiliğiniň has 2 ýyllarda döreşi, ondan soň onuň Sowet ýyllaryna örňeşi barada biziň dinleýijilerimize maglumat berip bermesiňiz. Näme hili döredi, näme hili şertlerde örňedi, haçan beýik tepkitleri ýetildi, şular barada bir maglumat berip bermesiňiz. Bu ýerde bir esasy taryhy mümkinçilikler bar. Sebäbi geçen asyryň ortalaryna çenli Türkmen halkynyň maddi iýmiti aýdymsaz bolupdyr. Öňkü zamanyna telewizionyanyň ýok wagtyna, kitap işiniň gaty bir kyn wagtyna, özüm kitabyň gymmat baha durýan wagtyna adamlary ruhy taýdan iýmitlendirýän aýdymsazlar bolupdyr. Poeziýa bolupdyr. Halk dörejiligi bolupdyr. Şoň bilen birlikde de halk aýdymlary bolupdyr. Şoň üçin hem öňkü döwürde, hatda 20-nji asyryň başlaryny görsek, aýdymçylar gaty köp bolupdyr, sadanlylar köp bolupdyr. Soňlugy bilen şolar adaldylar. Şoň bilen birlikde nusgowy, bagşylar, nusgowy sadanlylar hem Sowetlerin soňky ýyllaryny adally, ine magtymulgarly diýe, safajep bar diýe, ödünýär nowat diýe, Nurberdi gul diýe, şular ýaly ägir ulu kämillige ýeten ustatlar soňky döwürde beýle bir dörep baranok, sebäbi durmuşyň özüni olara bolan bir isleg ýok, bir zerurluk ýok. Şol zerurluk ýoklugy sebäpli de şolar ýalylar täzeden dörep öňe gidip bilen oklar. Onuň beýleki bir agyr tarapy. Egerde ulu halipalar bolsa, talapkar halipalar bolsa, ulu ustatlar bolsa, onu kiçijik ogurlar öňe çykyp bilmeýärler. Olar şol uludan utanýarlar. Şonun çekinýärler. Ýa-da bolmasa öz geleginde o şol ulular ol kiçilere aýdýarlar. Sen şunu etmedin. Türkmenistanda bir giden saatçylyk mekdepleri bar, Ulakan konservatoriýa bar. Muňa garamazda näme üçin daşary ýurt saatlar aýdymlary ogurlanyp bolar türkmen diline ýerine ýetirilýär siziň pikiriňizçe? Bu konservatoriýalaryň saatçylyk mekdepleriniň funksiyasy nämelerden ibarat? Eger ol şeýle yerli eserleri döredip biljek ýaşlary, sunugat ýeşgärlerini döredip ortaga çykaryp bilmeýän bolsa. Indi bir ýerde bir ýagdaý bar da halkyň içinde aýdymçy bolmaly, sadanly da bolmaly. Aýdymsaz döredýänim bolmaly. Ýöne olaryň ählisi daňatary öz fiýaly ýa-da Nurhan Mehmedov fiýaly bolmaly diýilen düzgün ýok. Olar käte bir döreýärler. Käbir ýagdaýda döreýärler. Olar mudama dörep baranoklar. Sadanly meselesem şeýle, Mulla Täç Murat ýa Jepbar Han Sehet türlü fariýaly ustatlar käwagt döreýärler, seýrek döreýärler. Şoň üçin hem ol saatçylyk mekdepleriniň her birinden magtymulgarly çykar diýip garaşyp bolmaz. Ýöne şol sadanlylar bolmaly, ökmany bolmaly. Sebäbi şolar insanyň ruhy talaplaryna hyzmat etmeli. Ýöne muňdaşyndan döredjilik onun has bir beýgrak var. Döredjilik eýen döretmegi aňladyýar. Ol täze bir atşy aňladyýar. Sen täze bir mukam tapmaly, täze aýdym döretmeli, täze owazlary emele getirmeli. Eger ol hyýalynda bolmasa, onu ugurluga ýüzürýär. Daşary ýurtlarda uly däsleşlikler bar. Olar her bir aýdymnyň kämil derejede bolmagyny isleýärler. Her bir aýdymnyň halky özüne çekmegini isleýärler. Egerde ol halky özüne çekip bilmese, onu ol aýdymçy ýaşap bilmeýär. Meselem Türkmenistanyň prezidentiniň ejesini öwüp aýdym aýdyp ondan gazanç edip bolmaýar daşary ýurtda. Sen daşary ýurtda hakykatdan hem öz sunuwatyny görkezmeli bolýar. Şonuň üçin hem daşardaky sunuwat belli bir derejede nusgalarlykly, gowy hem kämil. Bizimkiler bolsa şonun alýarlar. Indi Hudaý berdi, ýene bir sorawda. Şol ogurluk diýilýär, plagiat diýilýär, aýdymsazy bagşy ogurlapdyr, aýdymçy ogurlap ýerine getirilipdir, daşary ýurt sadyny alypdyr, onu türkmen hengine getiripdir diýilen şikaýetler sosial mediada ýaşlaryň arasynda gurrun edilýär. Görnüşinden sosial mediadaky edýän çykyşlaryndan çen tutulsa, ýa-ni şol ogurlap aýdym ýerine ýetirýän ýa-da daşary döwletden ogurlanan bir eseri türkmençe henglenýän sunugat ýeşgäriniň Türkmenistanyna öňe sürýän argumenti alan razy, beren razy. Aýdym ýerine ýetirýär, halkam şonun razy, dinleýijilerim razy, bizem razy. Onu näme diýilýän ýaly. Şeýle çemeleşik nähili? Şol daşardan goşulan ýala golýar.
ýaýyny olar oturup bärden tanqid edip otursaň, ýöne halkda şeýle tarap ýok bolsa, sunugat işgärlerini aýplamagyň manysy näme? Ýa-da şeýle tarap ýokmy? Onuň ogurlukdygy ýa däldi hiç kim gyzyklandyryp barmaýan bolsa, kime derkar şeýle gurrundaşlyk, diskussiýa? Plagiat baradaky gurrundaşlyk, ol baradaky alınıp barlayan çedeller sunwata bähitli. Ol sunwat üçin gerek. Sunwatyň arasa bolmagy, sunwatyň ösmegi üçin gerek. Halk köpçüligi barada aýdylanda. Halk köpçüligi käbir zady bilen ok, köp zatdan habarsyz. Meselem bir adaty aýdym dinleýän adam, daşary ýurtda belli bolan estrada aýdymçysyny tanap baran ok. Onuň haýsy aýdymynyň ogurlanandygyny tanap baran ok. Eger ol bilen ýagdaýynda, tanan ýagdaýynda şol adamyň şol aýdymça bolan höwesi pesedýär. Hatta şoňa bolan garaýşy ölýär. Ol gaty agyr ýagdaýa barýar. Şoň üçin her bir adamyň internetde öz pikirini aýdyp durmagy zerur däl. Sen aýdymçy bolsaň, seniň özüň onu sen duýmaly. Sen näme şeýdýändiňi, halka näme berýändiňi, ogurluk zat berýändiňi, ýa-da öz ýüregiňden çykan zat berýän. Şonu senin özüň duýmagyň gerek. Bir aýdymçyň özüne de üşük bolmaly. Özüne de bir düşünje bolmaly, özüne de utanç bolmaly. Men pikirimçe şeýle. Ol jedeller sunugatyň täkligi üçin, şol edýän ogurlugyň ikinji gerek aýtalanmagy üçin gerek. Halifa şägirt gatnaşygy barada gurrun etdik ýa. Islenlik sunugatda halifa şägirt gatnaşygy döredijiligiň ösmegine ötergi berýär. Türkmen sunugat täliminiň häzirki şertlerini siziň nähil garaýarsyňyz? Ýani Nur Halmamedow ýa-da her kimiň daňatary wez bolmagy hökman nädiňiz? Meselem türkmeniň sunugat tälimi Nur Halmamedow ýaly ägirtleri dünýä peşgeş berip bildi. Häzirki günlerde täze Nur Halmamedowlaryň döreme üçin, täze şol daňatary wezlaryň döreme üçin ýurtda nähil şertler bar? Men pikirimçe meniň öz şahsy pikirim, meniň öz şahsy garaýşym, şeýle adamlar mümkinçilikden däl öz ruhy dünýäsinden dörýärler. Bir ýazyjy Lev Tolstoydan sorapdyr, sen maňa öwretsene diýipdir, nähili edip eser ýazmaly, nädip şeýle meşhur bolmaly, beýik bolmaly. Onuň ol näme üçin sen eser ýazjak diýip sorapdyr Lev Tolstoy ondan. Olam men sen ýaly baý boljak, beýik awraýly boljak, şöhratly boljak diýipdir. Baý bolanyndan soňra näme diýse, baý bolanyndan soňra näme diýse, soňra hiç zat diýipdir. Onu şeýle diýipdir. Eger sen ýazmaýan bolsaň, eger sen ýazman bilýän bolsaň, onu ýazma diýipdir. Şolar ýaly bir adam döretmän bilýän bolsa, onu onuň döretmegi gerek däl. Ol Nur Halmamed öz ruhy dünýäsinden gelip çykdy. Haçan ol keçbelek filmine sadyadanna, onun in yakın dostu Baba Annanow Nur diýipdir. Sen bu sady näme diýipsiň? Ýöne ağlap dur diýip Nur Halmamede ýüzlenipdir. Nuru bolsa, baba men öz ýüregimdäki derdimi egistim diýipdir. Ine şolar ýaly adamda öz ýüregini, içki duýgusyny egismek hyjy bolmaly, meýli bolmaly. Russiýa kolonizatorlary Türkmenistany basyp alandan soň Göktepe mukamy diýen halk sady döredi. Şoň bilen birlikde erkeklik mukamy diýen halk sady döredi. Şol eserler Ruslar Türkmeniň depesini otyrdy, eli ýaraglydy, gylyşlydy. Ruslara garşy çykan adam olar 100 ura öldürýärdiler. Ýöne şol eserleri ustatlar döredipdir ahirem. Ine şolar ýaly bir içki zerurluk gerek. İçki ören güýçli bir içki zerurluk gerek. Ine şol zerurluk esasyna täze Nur Halmamedem dörer, daňatary özüm dörer. Eger ol zerurluk bolmasa, onu döretmek gat kyn bolar.